Balkan vilayetinde uçor, otlu ve avtobus biletlerinin yiti gıççılığı emele geldi. Gıççılığın yitileşmeğine ayın başından beri dine online görünüşte satılan biletlerin üçüncü taraflar tarafından satın alınıp sonra raitleri tas 10 etse bahasına satılmağı ve avada siyahatçılık zorluğunda din çalış mevsiminin başlanmağı koşunt koştu. Bu ýagdaý ilatın esasanam Gurban bayramında öz ýaşaýan vilayetlerine dolanmak isleýän raitlaryň transport zerurluklarına yaramaz täsir edýär. Balkanyň Nevit gaz we kimia zawodlarynyň işgärleriniň 80% Türkmenistanyň beýleki vilayatlarinden gelip işleýän raýatlardyr. Gurban bayramynyň golaýlamagy bilen olar ýyllyk bir aýlyk zähmet ruhsatlaryny alyp öz sebitlerini dolanmaga çalışýarlar. Ýöne olar indi 10-12 gün bäri uçary otla we awtobusy online bilet tapman kötenýärler. Birinji bundan bäri kassalarda da bilet satmak dolu besedildi. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz aýtdy. Adatlyk radiosu 23-nji ýylda Türkmenistan Howa ýollary kärhanasynyň resmi web saytyndan online bilet satyn almaga çalışdy. Ýöne saytda Türkmenmaşy Aşgabat ugru boýunça iýunyň 23 bilen awgustyň 31-ne çenli aralykda gözlenen biletlere hormatly ýolawçy siziň saýlan uçuş ugrunuz boýunça avia bilet tapylmady ýa-da yer ýok diýen netijeler görkezildi. Çeşmelerimizin sözlerine göre ila transport serişdelerinin biletlerinin online satılıp başlanmagynyň biletlerin töweregindäki para bermiň towtamagyna getirmegini umyd edipdi. Ýöne bu hakykatda beýle bolmady. Online biletler satyga çykarlandan soň olar destine üçüncü taraplar tarapyndan satyn alınýar. Munyň nähili amala aşýandygy anyk belli däl. Ýöne bu biletlerin gara bazar biznesini döretdi. Ýagny mundan öň raýatlar biletleri satyn almak üçin diňe kassa işgärlerine para beren bolsa, indi olar biletleri online alıp satýan taraplara we bileti atdan ada geçirmek üçin transport vekiline para bermeli bolýarlar. Döwlet bahasy 160 manat olan bilet 1500 manada düşýär diýip çeşmämiz bellidi. Adatlyk bu ýagdaýlar barada Türkmenistan Howa ýollary kärhanasynyň Aşgabatdaky we Balkanabatdaky idaralar bilen habarlaşyp kommentariýa almaga çalışdy. Ýöne 23-nji iýunda kärhananyň resmi web saytynda görkezilen telefon belgilerine hiç kim jogap bermedi. Balkanda işleyen Türkmenistanlıların ençemesi ikinci taraplar tarafından 10 ise yukarı bahadan satılyan biletlerden satın almağa maddi mümkünçülüklerinin yoktuğunu aydıp, Gurban bayramını öz velayetlerinde maşgalaları bilen bellemek arzularının puca çıkmanından alada ediyendiğini belleyer. Hususy taksilerde gideli diýsek, olaryň bahasy hem uçar biletleriniň bahasyna deňeçer bolýar. Türkmenbaşy Aşgabat aralygy üçin bir adamyň taksi kireyi 600 we 800 manat aralygynda bolup, Aşgabatdan Libawa aşmak üçin de 700 ýa-da 800 manat tölemeli. Bir tarapyň tölegi 1500 manata düşýär. Nevit, gaz we kimia pudagynda işleýän işgärleriň her biriniň maşgalasynda 3 adam bar. Bu olaryň diňe bir tarapyň kireyi üçin 1,5 manat çykdyjy etmeli boljakdygyny aňladýar. Dip lewaply işgär adatlygyň sebitdäki habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanda ilat köpçülüklerin transport serişdelerinin yetmezçiligi bilen ýyllar boyu yüzbe yüz bolup gelýär.